Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bugünkü dersimizde Ahl-i Sünnet'in ulu alimlerinden biri olan, Ahl-i Sünnet'in ulu imamlarından biri olan bir imamın alimin gurruna ders. Çünkü musulman dogonlar, biz musulmanlar öz alimlerimizi tanamaly, olaryň nädip ilim alanlyklaryny, nädip amal edenliklerini, olaryň takwalygyny, olaryň ahlagyny, olaryň islama hyzmat edişini öwrenip özümizde şolary görelli almaly. Bugünkü gurruna etjek alimimiz Ahl-i Sünnet'in ulu imamlarından bir imam, ulu alimlerinden bir alim. Ve ümmetin alimler tarafından başka özünden sonra gelen ve öz devrindeki ulu alimler tarafından imamlığı kabul edilen, alimliği kabul edilen, övüp sena edilen, ümmet tarafından bir ağızdan kabul edilen alimimiz. Ve 4 mezhebin hem yaştaydan en ulusu ve bizim mezheb başımız İmam Ebu Hanife rahimahullah barada bu dersimizde gurruna ders. İmam Ebu Hanife'nin milleti barada musulman dogonlar bir näçe rivayet we şol rivayetlerin içinde en meşhuri İmam Ebu Hanife'nin milletinin parslygydyr. İmam Ebu Hanife'nin rahimahullah'ın atasının adı Zuta, kakasının adı Sabit, öz adı Nu'man. Kunyesi Ebu Hanife'dir. Yani Nu'man bin Sabit bin Zuta doğru adı. Ebu Hanife rahimahullah'ın atası Zuta, Kabul şehrinden Irak'ın Kufa şehrine göçüp geliyor ve Irak'ın Kufa şehrine yerleşiyor. Ve İmam Ebu Hanife rahimahullah Hicri 80. yılla Kufa'da doğuluyor ve Hicri 150. yılla Irak'ın paytahtı olan Bagdad'da aradan çıkıyor. Ve mazarı hem şu vaqt şol yerde. Ve İmam Ebu Hanife rahimahullah etba'ut tabi'inlerden hesaplanıyor musulman dogonlar. Etba'ut tabi'in kimler? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüp iman edenlere sahaba diýilýär. Sahabanı görüp olardan ilm alan musulmanlara tabi'inler diýilýär. Ve tabi'inler görenlere de etba'ut tabi'inler diýilýär. İmam Ebu Hanife rahimahullah hem etba'ut tabi'inlerden hesaplanıyor. Yani ilkinci 3 nesil musulmanlardan, selef-i salihinlerden hesaplanıyor İmam Ebu Hanife. Kakasının ve atasının Hazreti Ali radıyallahu anh bilen duşuşun haber berilýär. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Ebu Hanife'nin kakası Sabit'e ve onun nesline dile edenligi aýdylýar. Maşgalası sevda bilen meşgul bolan bay maşgaladan bolýar. İmam Ebu Hanife'nin özü hem sevda bilen meşgul bolupdyr. Hususan mata sevdasy bilen meşgul bolanlygy aýdylýar we guruply bay bolanlygy aýdylýar İmam Ebu Hanife'nin. Sevdada şärigi bolupdyr. Şäri bilen bile işleşipdir ve şonun kömegi bilen işini ýöredipdir we özü hem köp wagtyny ilyma, dawata, ilim almakla we öwretmeklige köp wagtyny beripdir. İmam Ebu Hanife rahimahullah ýaş wagty alimlerden biri İmam Ebu Hanife rahimahullah'ın akylly ýeti zehinlidigini görýär. We onun bu zehininin boşa gitmezligi üçin ýa-da öz zehinini doly sowda bermegini ol alim islemeýär. Ebu Hanife rahmetullah aleyhin zehinlidigini görüp bu zehinini dolu sowda bermekligini ol alim islemeýär we İmam Ebu Hanife rahmetullah aleyhi nasihat edýär. We ilim almaklygy, ilim öwrenmekligi we şu ýola girmekligi ona maslahat berýär. We İmam Ebu Hanife rahimahullah hem onun sözünden täsirlenip ilim öwrenmäge başlaýar we hususan fıkıh ilimine kan üns berýär. Ve Kufa'da alimlerden ilim alıp başlaýar. İmam Ebu Hanife kiçi yaşta Kur'an-ı Kerim'i tutýar. Hatta Ramazan ayında bir näçe gede Kur'an-ı Kerim hatm edilnigi haber berilýär. İmam Ebu Hanife'nin meşhur şeyhlerinden, ustadlarından Hammad bin Ebu Süleyman. İmam Ebu Hanife Hammad bin Ebu Süleyman'ın yanına 18 yıllap ilim alýar ve Hammad bin Ebu Süleyman dünýäden gaýdýança onun yanından ayrılmaýar. Şo şeyh dünýäden gaýdýança şonun yanından ayrılmaýar. Haçan Hammad bin Ebu Süleyman dünýäden gaýdanna bolsa İmam Ebu Hanife onun yerine geçip ders vermäge we fetwa vermäge başlaýar. We İmam Ebu Hanife rahimahullah öz ustady barada, şeyhi barada elbette kan. Ustadlary şeyhi bolan en meşhuri Hammad bin Ebu Süleyman. Öz ustady Hammad bin Ebu Süleyman barada diýär, dünýä gaýdanyndan bäri diýär, hemişe diýär ene atama we şoňa diýär dile gedik ilim öwrenmek üçin. Bu hem bize nämen görkezýär musulman dogonlar alimlaryň ahlagy. Öz ustazlaryny sylaýyşlary, hormat goýuşlaryny we öz ustazlaryna wepalylygyny görkezýär. Hatta ölenden soňam näme diýär? Hemişe ene atam bilen bilelikde şoňa bagşlanma dilek gezdim maňa ilim öwrenmek üçin diýär. Bir gezek halifa diýänimiz musulmanyň baş tutany
Halife Mansur'un yanına barya İmam Ebu Hanife. Şonda şol yerde İsa bin Musa diýen bir kişi bar eken. O diýä halifa ýüzgünüp diýä. Ene bul kişi diýä, yani Ebu Hanifanyň gözüne tutup, dünýäniň alymydyr şol adam diýip aýdýa. Onda ol halife diýä, ey Nu'man diýä. Ebu Hanife, ilmi kimden öwrendiň diýä. Ilmi kimden öwrendiň diýä. Onda İmam Ebu Hanife rahimehullah öz dili bilen diýä. Omar'ın, yani Hazreti Omar'ın radıyallahu anh'ın, Ali'nin, Abdullah bin Mes'ud'un, İbn Abbas'ın, bunların hemmeti sahaba, Allah onlardan razı olsun. Şuların diye fıkıhlarını, yani şuların ilimlerini diye gün şuların okuwçylarından, tabi'inlerden öwrendim diye. Meşhur okuwçylary kan okuwçylar bolan, ama içinde en meşhur ikisani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'dir. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'dir. İmam Ebu Hanife rahimahullah'ın daş keşfine kan ünsperenligini, qowu ogudan arasa geýinenligini we insanlara hem näme qowu geýinmegi ünnänligi aýdylýar. Ilmda öňde bolşýaly musulman doganlar sowdada hem ýan aýtdy guruply bolan, baý bolan we dürs sowdagar bolupdyr. Dürs sowdagar bolupdyr. Hususan şu günkunna musulmanlaryň şu meselede gowşaklygy we kemi we beş wagt namaz okap bilen kişilerem sowda satygyna musulmana gelişmeýän hereket edýärler. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh dürs sowdagar bolupdyr. Bu musulman sowdagarlar İmam Ebu Hanife'den görelli almaly. İmam Ebu Hanife musulman doganlar baý bolsa da açgözlü bolmanlar. Sowdasynda dürs bolupdyr, halalından gazanypdyr we edil şonuň el Allah Taala'nın ýoluny hem harjapdyr. Allah Taala'nın ýoluny hem näme harjapdyr. Dürsligine bir misal, bir zenan gelip ona bir matany satmak isleýär. O İmam Ebu Hanife diýär, näçe satmak isleýän diýip ol zenandan soraýar. Şonu ol zenan 100 diýär. Yani şol wagtyň puly bilen ýa dirhemdir ýa dinardyr 100 diýär. Onda imam diýär, bunun bahasy diýär 100den gymmat diýär. Onda ol zenan 100-100den goşup diýär, ahir 400'e ýetirdi diýär. Şonda da İmam Ebu Hanife ýok, bunun bahasy 400'den gymmatdyr diýär. Onda ýanky zenan diýär, sen meniň bilen oýna diýäňmi diýär. Ýöne üstüne artdyr diýip dur. Bir geňe ýagdaýda adatça alıcı bahan düşürjek bolup gayrat edýär. Näçe ardan alsa şonça gowy diýip, emma bul bahany artdyrjak bolupdyr. Onda İmam Ebu Hanife diýär, Buhari'da baha biçeriýarlyk diýär, sen başga birini getir diýär. Goý başga biri baha biçsin diýär. Soň ol denan gidip başga birini getirýär we netijede 500 diýip baha biçýärler we Ebu Hanife rahmetullahi aleyh 500'e satyn alýar. Başga bir misal musulman doganlar bir gezek ellerinde kemi bolan bir eşik bar eken. Bir eşik bar, harit bar, emma şoň kemi bar. Şonda İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh şäherine diýär, bunu satanda hukman niýe kemini aýdyp sat diýär. Şu kemi badyr, gerek bolsa şu ýagdaýda al diýip näme kemini aýdyp sat diýär. O şäherigi ol maly satanna kemini aýtmaklygy ýatdan çykarýar. Soňra alan kişini gözleýärler, alan kişini hem tapyp bilmeýärler. O İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh şol haritdan gelen ähli puluny şüpheli görüp näme Allah ýoluny sadaka berýär. Ana musulman doganlar, musulmanlar ibrat almaly. Şu hili imamlarymyzyň ýaşaýyşyny, sowdasyny, näil durslygyny. Şu hili durs sowdada hereket edipdir we Allah Taala şoňa görä bereket beripdir malyna, mülküne, sowdasyna. Allah Taala'nın ýoluny, mal mülküne Allah Taala'nın ýoluny harjaýanlygyna bir misal, şeýhlerine, ustadlaryna, taliplerine, gerek zatlaryny alyň diýip kan ýardam edýän eken. O üns bermeli ýeri näme diýän eken? Bul mal meniň malym däl. Bul mal meniň size berýän malym, harjaýan mülküm meniň malym däl, Allah Taala'nın mülki we muny men size beremok. Bu Allah Taala'nın size beren, meni sebäp edip beren fazly keremi nygmaty diýän eken musulman doganlar. Ene musulmanyň mala, mülke garaýşy şu hili bolmaly. Men eýesi däl, eýesi Allah, men amanatçysy diýip garamaly musulman mal mülke. We Allah Taala sana mal mülk nesip eden bolsa, Allah Taala'nın ýoluny harjamagan bilmeli. Emma gynansak da käbir insanlar ba, garip wagty men şeýle harjaryn, şeýle dine kömek ederin, gariplere kömek ederin diýerler, emma baýandan soň öňkülügini hem ýitirýärler, beter mesirgäp, azyp aýnap başlaýarlar. Öňkülügini ýitirýärler. Emma hakyky ihlasly musulman, takwa musulman, Allah Taala ona berdigiçe Allah Taala'nın berşi ýaly hem näme? Allah ýoluny harjamakly hem başarmalylar. Şonda has hem bereket tapjakdyr. We başga bir İmam Ebu Hanife'den görelli almaly ýerimiz musulman doganlar, käbir doganlarymız we işimma, okuwumma, sowdamma diýip ilim almakdan iza galýarlar. Şonu bahana görkezip ilim almaýarlar. Ýyllardyr gezip ýörýärler, ta Kur'ana mukap bilmeýär. Şol 4-5 tane sure bilen gezip ýör, bir oturup namazyň farzy näme,
sünneti näme, orada değişli hükümler, zekada değişli hükümler, şu zatlar öwrenmeýärler. Bahana näme? Bahana işimma, sewdamma, algymma, bergimma, eklenjimma diýip näme şuny bahana görkezýärler. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ulluhan sewdegar. Emma şoň ýany bilen ulu alim bolmaklygy başarypdyr. Hem üçin Allah ýoluny niyet edipdir, Allah ýoluny giripdir. Allah Taala niyetine görä hem ilim nesip edipdir. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hem mal mülk nesip edipdir. Şonuň üçin näme musulman doganlar dünýäni bahana edip dini öwrenmeklikden iza galmalar beter Allah Taala sana dünýäni nesip eden bolsa sen şoňa görä Allah Taalaň ýoluny, Allah Taalaň dinine ilim öwrenmekligi hem näme wagt aýyrmaly. İmam Ebu Hanife rahmetullahyň başyna kyn günlerim gelipdir. Hatta hassahana zinnanlarda yatyp çykypdyr, hassa bolup yatypdyr. Eziyet edilipdir hökümet tarapyndan, urulupdyr, yenjilipdir. Hatta wagt gelipdir Kufadan kaçıp gitmeli bolupdyr. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ömrüniň bir bölegini musulman doganlar 52 ýylyny Emewiler hökümeti wagtynda ýaşaýar we 18 ýylyny bolsa Abbasiler hökümeti wagtynda ýaşaýar. Ilk Emewiler gelýär, soň ýylynyň Abbasiler hökümeti gelýär. 52 ýylyny Emewiler hökümetinde, 18 ýylyny bolsa Abbasiler hökümeti wagtynda geçirýär. İmam Ebu Hanife musulman doganlar diýirkä kan töhmet atylýar. Şu döwürde ulamalara töhmet atışlary ýalyk taryhda hem bolupdyr. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kan agar töhmetler atylýar. Öz nefsine wara fetwa berýär, hadislere amal etmeye ýaly kan töhmetler atylypdyr, eziyetler edilipdir. Käbirler görüplik edip, käbirler düşmanlyk edip, şu memlekat zatlar başyna gelipdir. Hicri 130-njy ýylda Emevileriň zulmündan Mekke gaçýar. Bu şol ýerde bolýar. Bu Abbasiler hökümeti gelenne Emeviler hökümeti ýykylyp ýygynyň Abbasiler hökümeti gelenne täzeden Kufa gaýdyp gelýär. Sebebi hem musulman doganlar Emevileriň häkimlerinden biri İmam Ebu Hanife qazylyk wazipe berjek bolýar we öz edýän hökümlerini İmam Ebu Hanifeň tasdiklamagyny isleýär. Yani şoň razyçylygy bilen qazylyk berip, oňa qazylyk berip şoň razyçylygy bilen etmek isleýär käbir edýän işlerini. İmam Ebu Hanife hem oňa razy bolmaýar, şoň üçin hem eziyet edýär, zynnana atýar we İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ýanky diýişmeli 130 Hicride 130-njy Hicride Mekke gaçýar we Emewileriň hökümeti ýykylandan soň Abbasiler hökümeti wagtynda täzeden Kufa dolanyp gelýär. Emma bir müddet gowy ýaşaýar, rahat ýaşaýar, Abbasiler bilen hem aralary düzelýär. Emma Abbasi halifalerinden biri yine de İmam Ebu Hanife qazylyk teklip edýär. Qazy diýärmiz şunu günümizden dili bilen aýtsak, sudya, orsan diýişýär. Sudya qazylyk teklip edýär. Emma İmam Ebu Hanife onu kabul etmeýär. Çünki agyr wazipe hasaplaýardy. Şol sebäpli hem kabul etmek islemeýär. We oňa gahar eden halifa İmam Ebu Hanifeň täzeden tutsak edýär. Abbasi halifalerinden eýär. Täzeden ýene tutsak edýär we her gün 10 gamçy urup eziyet edilmegini emredýär. Hem tutsak edýär hem günne 10 gamçy urmaly edýär. We netijede İmam Ebu Hanifeň ýagdaýy agyrlaşýar we halifa imamy tutsaklykdan boşadýar. Emma ders vermegini, fetwa vermegini we öýden çykmagyny gadagan edýär. We bu ýagdaý musulman doganlar İmam Ebu Hanife dünýeden gaýdýança dowam edýär we İmam Ebu Hanife şol wagtdan kan wagt geçmänkä Bagdadda aradan çykýar we jinazasyna 50 000dan gowrak kişiniň gelenligi aýdylýar. Dersiň başynda hem diýişim ýaly şu wagt mazary Iran Bagdad şäherine. Öz urunaki ondan soňraky alimler İmam Ebu Hanifeň ilmini, takwalygyny, imamlygyny tasdiq edipdirler, öwüp oňa sena edipdirler. İmam Ebu Hanife İmam Malik bilen duşuşýar, we ilmi meseleler görüşýärler. Fudayl bin Iyaz, ahli sünnetin imamlaryndan Fudayl bin Iyaz rahimehullah diýär, İmam Ebu Hanife diýär fakihdi diýär. Fakih ilmi we baýlygy bilen we jomartlygy bilen tanalýady diýär. Hem ilmi bilen, hem baýlygy bilen we hem jomartlygy bilen tanalýady. We gije diýman sabr bilen ilim talap edýärdi, ilim okaýardy diýär. Gijelerini ibadet bilen geçirýärdi. Az gurlardy diýär. Diňe özüne halal we haram barada sorulanyny gurlardy. Haky düşündirmeli bolanyny diýär, haka we hakykaty gowy delil getirerdi diýär. Abdullah bin Mubarak diýär, İmam Ebu Hanife ilmiň beýnidir diýär. İmam Ebu Hanife ilmiň beýnidir diýär. Mekki bin Ibrahim diýilen alim, musulman doganlar Şeyhul Buhari, İmam Buhariň şeyhi, Mekki bin Ibrahim. Diýär Mekki bin Ibrahim, Jalastul Kufiyin fema ra'aytu awra min Abi Hanife. Kufalar bilen oturuşdum diýär. Emma İmam Ebu Hanife'den takwasyny görmedim diýär. Başka bir yerde yine diýär Mekki bin Ibrahim, İmam Buhariň şeyhi, kana Ebu Hanife a'lama ahlil ardı. Bidaya ve nihayede gelýär bu sözi. Ondan öňki sözi Mekki bin Ibrahim'in Tarihu Bagdad'da lil Hatib el-Baghdadi. Şon kitabyna gelýär.
diye Mekki bin İbrahim kana Ebu Hanife ahlem ahlil ardı. İmam Ebu Hanife diye yeryüzünün en alim adamıdır diye. Kale Şafii rahimehullah en-nasu fil fıkhi iyalun ala Ebi Hanife. Siyer A'lamun Nubala liz-Zahabi. İmam Zahabi'nin Siyer A'lamun Nubala'sında geliyor. İmam Şafii diye insanlar diye fıkıhta diye İmam Ebu Hanife, yani insanlardan maksat alimleri kolunu tutup diye İmam Şafii. Alimler, insanlar fıkıhta İmam Ebu Hanife bağlıdır. Ya da İmam Ebu Hanife'nin maşgalasıdır deyip aydiya. Yani ol maşgala başı beylekiler olsa onun maşgalasıdır deyip aydiya fıkıh iliminde. Yine de Abdullah bin Mübarek yankı eserde İmam Zahabi'nin eserine diye Ebu Hanife efkahun nasi. Ebu Hanife diye insanların, alimlerin en fakihidir deyip aydiya, en alimidir deyip aydiya. Ve başka da ulemaların onu övüp sena edip aydan sözlerken Müslümanlar onlar biz sözümüze delil bolsun deyip bir neçelerinin sözünü aydıp geçtik. Ve İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Müslümanlar onlar Kur'an ve sünnete bağlı oluptur. Ve selef-i salihinin sahaban yoluna bağlı oluptur. Ve şolun yolunun gitmeli deyip öz kitaplarına hem tavşırıptır. Misal için Basralı bir alime hat yazıyor. Uzun hat. Şonda şol hatın içinde diye ki, şol hatın içinde diye asıl ve esas diye dinne. Asıl ve esas Kur'an-ı Kerim'in aydanıdır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davet edip öğreden zadıdır diye. Ve insanların arasında ağzalılık çıkyança gelen sahabaların yoludur, şona eğermektir diye. Ondan galanı bilen amel edenler bidgatçı ve öz yandan toslap tapyanlardır deyip aydiya. Yani İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh neyme ünsçek ya? Asıl eğermel zadımız Kur'an ve sünnet ve sahabaların yolu. Ondan galanı bidgattır diye. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Mekke baranna ulu alimlerden biri bilen sataşıya. Kale Ebu Hanife laqitu ata bi Mekke feseeltuhu an şey. Diye ki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Mekke baramda diye Ata bin Rabah bilen diye duşuştum diye. Ve ondan kâvirdatlar soradım diye. Fekal min eyne ente. Ona Ata bin Rabah diye sen nereden diye. قلت من أهل كوفة من كوفة دنيب أيتم دي إمام أبو حنيفة قال أنت من أهل قرية الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعة أنه العالم دي أبو حنيفة سن دين درن بölük بچك edip topar bolup bölünenlerin şehrinden mi sen niye? Sen şol yerden mi deyip aydiye. قلت نعم دي هو من şol yerden niye? Çünkü Kufa'da beydimenin sebebi Müslümanlar onlar Kufa'da durulu fırkalar, durulu bid'atçı toparlar bareken Şia, Mu'tezile, Kaderi, her hilek durulu fırkalar ortaya çıkıyor. Oşalar köp bolunduğu için İmam Ebu Hanife'den şey deyip soraya. Onda İmam Ebu Hanife aydiya. İmam Ata İmam Ebu Hanife'den soraya. Femin eyyil asnaf ente. Sen hayzi topardın niye? Senin şol dinlerini bölük bıçak edip topar bolunduğun şehrinden gelipsin. Sen hayzi topardın deyip soraya. Kultu anna Ebu Hanife diye men ayttim diye. Mimmen la yasubbu selef ve yu'min bil qadar ve la yukaffir ahadan bil zenb diye. Men niye selef-i salihine sövmeyenlerden. Çünkü bir topar şiğa vadi, selef-i salihine sahabeleri sövüyadi. Yani ben selef-i salihine sövmeyenlerden, yani ben şiğalardan değerliye. Ve yu'min bil qadar ve kadara iman edenlerden niye? Çünkü kadariyeler bazı ama kadar inkar ediyordu. Ve la yukaffir ahadan bil zenb. Ve hiç kimi uluğuna sevaplı tekfir etmeyen, hiç kimi uluğuna sevaplı kafir demeyen niye? Çünkü o devir hariciler bazı, harici fırkası bazı Müslümanları, uluğuna eden Müslümanları tekfir ediyordular, kafir diyordular. İmam Ebu Hanife men şoların hiçbirinden değil, men ehli sünnetten diye, yeke nema şonu aydiye. Fekale li Ata, anna Ata bana şeyle deyit diye, arafta felzem diye. Sen hak yol tapıpsın, şu yolu eğer deyip aydiye. Yani Müslüman da onlar İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin kıyıskaça ömrü yaşayışı ve ulemalarımızın ol barada aydan sözleri. Allah Teala İmam Ebu Hanife rahmet etsin. Onu ve bizi peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler bilen haşretsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.